Türkmennebit döwlet konserniniň şahamçasynyň Ýaşlar guramasynyň başlygy Hakmyrat Kişşikowa söz berilýär. Ejeň süýdüne sikeýin sen. Aşak düş ejeň süýdüne sikeýin. Haramzada. Ejeňi sikip seni masgara ederin Gökdepe seni tanamaýandyr öýtme. Ejeňi sikip seni bir edişime seret masgara ederin entäk ejeň süýdüne sikeýin. Sen ejeňi sikeýin. Ejeňi tohumyňdaky şu künti gyz gelinleri çykaraňda-da sen. Ýo ýalan sözlemek näme beriň aýdyberdä hudaý diýdä. Gel ýumurtgamy sor Allah ketsin sen bir agzyňa bereýin-de iki gulagyňdan tutup. Gel ýumurtgalammy sor men. Aý ejelerem bardyr aý ejeň sikeýin gyzym bar diýip ýören bar aý hudaý saklasyn aý siz ýaly gyz bolandan estagfurallah neuzubillah minhä toba ejeň sikeýin şu bir milliard bergili bolanyň gowudyr hökümede sen Ow gadboý titi. Ejeň gözüne sikeýin dodagyňa sikimiň dölüni çyrşaryn häzir gürle ejeň sikeýin haramzada ejeň götüniň gözüne sikerin.